Çöllük Türkmenistan Büyük Britaniýadan 10.000 tonna çäge satyn alýar. 80% Goloy meýdanyny garagum çölü tutýan Türkmenistan Büyük Britaniýadan 10.000 tonnalyk çäge satyn alýar. Andrew Bowen Limited Britan kompaniýasy Türkmenistanyň at çapyşyk ýodalaryny täze örtük ýazmak boýunça Türkmen hökümetiniň wekilleri bilen bahasy 1 million funtlyk ulalaşyk baglaşdy. Bu ulalaşyga laýyklykda 20 fevralda kompaniýanyň ýol başçysy Simon Bowen'in Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, karhana aprel içinde Türkmenistanyň çapy ýodalaryny zerur bolan materiallary şol sanda Britaniýanyň Lancashire okrugynyň 10.000 tonnalyk çäge bilen üpjün eder. Türkmenistan at çapyşyk ýodalaryny Britan kompaniýasynyň bahasy 1 million funt sterlinge barabar örtük ýazýanlygy barada habar ilki başdy. 16 fevralda yerli İngiliz medeniýetini Blackpool'un de gazette yerli neşrine çykdy. Habar penşenbe günü BBC kanalyna da berildi. Britan media serişçileri tutýan meýdanynyň agramly bölegi çöl bolan Türkmenistanyň tonnalap satyn aljak çägesi barada gurrun edýär. Karhananyň ýol başçysy Lancashire'dan telefon arkaly azatlyga beren gurrungyny Türkmenistana uratjak materiallary barada gurrun berdi. Sand is just one of the many products that goes into the finished surface. Çäge çapy ýodasynyň örtügini ýazmak üçin zerur bolan ençeme önümiň diňe biridir. Çapy ýodalaryna çäge hemde sintetik süýümli örtük ýazylýar. Soňra biz olary şekillendirmek we nemlendirmek üçin hemde ýognatmak üçin gyzgyn mum goşýar diýip Bowen azatlyga aýtdy. Ýöne Britan mediýasy bir soragyň jogaby bilen gyzyklanýar. Bu soragyň jogaby Britan mediýasy bilen bir hatarda köpleri gyzyklandyrýar. Näme üçin çöllük Türkmenistan Büyük Britaniýadan çäge satyn alýar? Yerli neşre beren gurrungyny karhananyň ýol başçysy Bowen muny türkmen çägesiniň aýlawly guruluşy, İngiliz çägesiniň bolsa burçluk guruluşy bilen düşündirdi. Olarda çöl bolsa da onuň çägesi örtük üçin amatly däl. Çäge däneleri gaty tegelek çapy ýodalar üçin burçluk çäge däneleri gerek. Biziň örtüklerimiz myslyjak ören amatly. Ne gaty ne de gaty ýumşak. Tüýüs atlaryň saglygy üçin hem de olaryň çapmagy üçin ajaýyp amatly diýip Bowen aýtdy. Türkmen medeniýeti atçylyk puduny değişli deskalarda aprelde boljak haýsydyr bir açylış barada heniz habar bermedi. Galybertede Britaniýadan satyn alınjak 10.000 tonnalyk çäge barada da Türkmenistanyň döwlet medeniýeti dymýar. Ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmeniň ahal teke bedewlerini besleýän çäkli söýgüsi bilen giňden tanalýar. Türkmenistanyň bedewleri milli gymmatlyk hökmüne garalýar. Her ýyl aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde Türkmenistanyň bedew aýrymçylygy bellenilýär. Türkmenistan Büyük Britaniýadan çäge satyn alsa da ýurdun prezidenti mundan ozal garagymy we onuň çägesine bagyşlap aýdym ýerine ýetiripdi.